Hurmatly ýaşulyň masagyna gatnaşyjylar. Türkmenistan ýaşulyň masagyny gün tertibiyle tanşandylar. Gün tertibini hödürlenen meseleler boýunça soraňyz ýa-da bellikleriniz barmy? Alim prezidentimiz, sizin jowhar paýhadyňyzdan döreýän ençeme kitaplar biz ýaşar üçin görüm görelle, nusgalyk mektebidir. Sizin aquş ýaly aklyga, täkin parasady ýorulan döwlet uşatly ýene-de bir ajaýyp kitabyňyz. Şanly garaşdyrmyzyň 20 ýyllyk toýunyň öň süýresinde külli türkmen halky üçin peşkeş beren iň gymmatly sowgatlaryňyzyň biri boldy. Hormatly prezidentimiz, biz ýurt goragçylaryň geljekde de sizin öwrejişiňiz ýaly eziz watanymyza göpallyk, harby katamyda ıgrarlyk bilen gulluk ederiz. Arkadamız. Alkış dedi arkada, şöhret dedi arkada. Alkış dedi arkada, şöhret dedi arkada. Alkış dedi Köp sağ olun.